Salamata Vatan TV kanalımızın mehriban tomoşaçylary. Yurdumyzdaky we dünýädäki täzelikler bilen tanışdyrýan taýlanan habarlary gepleşigimiziň ýeni bir sany ýaýlymda. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 8-nji awgustyna sanyna. Tatarstanyň baş tutany Türkmenistana saparda bolar. Türkmenistan bilen Eýran swap gaz iýbermegi möçürini artdyrýar. TikTok torunu bäseş geldi. 15 ýaşly türkmen türgüniniň ilkinji halkara ýeňişi ýaly habarlary size ýetirýäris. Gelin indi bolsa habarlarymyzda ýeňişleýin geçelim. Tatarstanyň baş tutany Türkmenistana saparda bolar. 2023-nji ýylyň sentýabr aýyna Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň baş tutany Rustam Minnixanov hemde Sankt-Peterburg şäheriniň gubernatory Aleksandr Beglov Türkmenistana saparda bolar. Bu barada TASS habarlar gullugy habar berýär. Russiýa Federasiýasynyň adatda naşar we dowla ýetýärli ilçesi Ivan Volinkin TASS habarlar gullugyna beren interwýusyny Türkmenistan bilen Tatarstanyň arasyndaky ysnşykly hyzmatdaşlygyň alınıp barylýanyny hemde iki ýurdun arasyndaky ýokary derejedäki saparlaryň gurnulmagynyň asly däbi öwrülini belledi. Şu ýylyň aprelinde Türkmenistanyň prezidenti bilen Tatarstanyň baş tutany iki taraplaryň gatnaşyklary ara alyp maslahatlaşdy. Taraplar bilelikdäki iri taslamalar durmuşa geçirmek möhümdigini belläp, özara hyzmatdaşlygyň geljekki uğurlaryny kesgitlediler. Türkmenistan bilen Eýran swap gaz iýbermegi möçürini artdyrýar. Eýranyň milli gaz kompaniýasynyň baş direktori Majid Çekani bir gece günüýüň dowamyna 10 milyon kub metr Türkmenistanyň tebii gazyny swap görnüşde iýbermegi möçürini artdyrmak uğruna tagalla edilýändigini belledi. Metowut ýygnagyna çykyş eden Çekani şeýle diýdi: Türkmenistan bilen swap gaz iýbermegi möçürini 4,5-dan 8 milyon kub metreçeni artdyrmak boýunça alalaşdyk. Şeýle-de türkmen gazynyň gaýthy we uzak möhletden import edilmegi babatda alalaşyk kazanyldy. Eýranyň ýetýärli wekiliniň bellemegine görä, Türkmenistandan bir gece günüýüň dowamyna 10 milyon kub metr tebii gaz geçirmegi synygynyň üstünlikli amala aşyryldy. Türkmenistanyň tebii gaz kenleriniň mundan öýläkem özleşdirmeginiň meýilnamasyna laýyklykda import möçüriniň artdyrylmagynyň gödüňde tutulýanlygy bellenildi. Eýranyň Azerbaýjanyň we Türkmenistanyň arasynda 2021-nji ýylyň noýabryna swap gaz iýbermek boýunça alalaşyk kazanylypdy. Şol alalaşygyň çeklerini Türkmenistan bir gece günüýüň dowamyna Eýrana 4,5 milyon kub metr tebii gaz iýberdi. Tehran we Baku türkmen tebii gazyny swap görnüşde import etmek möçürini artdyrmak babatda taýýardyklaryny belledi. TikTok torunu bäseş geldi. Hytaýyň TikTok jemgyýetçilik torunu ýene-de bir bäseş geldi. Olum Hytaýda döredilip oňa Kuwait Show diýip at berdiler. Bu täze jemgyýetçilik tory 3 iklimde 30 döwletde 1 milliarddan gowrak ulanja ýetirildi. Gaýfy urumly wiza ýazgylary ýerleşdirmek üçin döredilen goşunly bolan Kuwait Show Hytaý dilinden terjime edilen çalt el diýen manyny berýär. Täze torun esasy aýratynlygy sowda platformalaryň goşunlysydyr. Ol günorta günüňür Aziýada onlaýn sowda ýöňde barjasydyr. 2022-nji ýylda goşunlygynyň dolanşygynyň umumy möçüri 150 milliard dollara deň boldy. Kompaniýanyň bellemegine görä birinji ýarym ýylda 78,1 milyon sarf girdiýi garaşylýar. Kuwait Show işgirlik nukdaý nazaryndan gyzyklydyr. Häzirki wagtda bu goşunlygynyň germegi ýeňildildi. Onu durly güýmenji, kiçi seriallary, telegepleşikleri, güni ýaýlymdaky wakalary görmek bolar. Şeýle-de onlaýn dukan we hyzmatlar ködürlüýär. 15 ýaşly türkmen türgüniniň halkara ýeňişi. Şu günler Belarus Respublikasynyň dürli şäherine dowam etýän Garaşda döwletleriň arkalaşygynyň ýurtlarynyň ikinji oýunlaryna spordyň ýaýdan ok atmak uğru boýunça birinji medala eýe bolan 15 ýaşyndaky türgün Edip Muhammed Sehedow Garaşda döwletleriň arkalaşygynyň ýurtlarynyň ikinji oýunlaryna birinji medal meniň ilkinji uly ýeňişimdir. Olimpiya medalyny gazanmak uğrunaky ardymyň nowatdaky edimidir diýip belledi. Bu barada Belarusyň Belta habarlary gullugy habar berýär. Türkmen türgüni birinji medaly gazanmak uğrunaky ýarışda gaşydaşyndan 7 bir hasabyna ýeňdi. Ol özüniň bu ýeňişini kakatynyň gollugynyň uly bolanlygyny belledi. Kakatyndan tälim alan ýaş türkmen türgüni jan koýurlaryň hem gollugy bilen ilkinji uly ýeňişini gazananyny ma'lum etdi. Edip Muhammed üçin bu ýarışyk sport durmuşyny esasy
tapyrlaryň biri boldy. Onuň üçin bu bätleşik şol wagtda uly tejribe boldy. Ýarşyň ýaş turgunlarynyň biri bolan Edip Muhammed Belarus Respublikasyna sapary barada hem ödünü galan täsirler barada gurun berdi. Ol bu ýurtda ilkinji gedek bolan ony belläp, ýarşyň ýokary gurulmaçylyk ýagdaýyna geçendigini ma'lum etdi. Türkmen turgunlary garaşda döwletleriň arkalaşygynyň ýurtlarynyň ikinji oýunlaryna gatnaşyp baýrakly orunlar almagy dowam etýärler. Türkmenistanyň turgunlar topurynyň düzümini agyr atletikaçylar we düzýüdoçylar medal gazanyp ýurdumyza münasip wekilçilik etdiler. Mehribanlar, enetege ýetirmekden habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýle hem resminamalar kanunlaşdyrmak, legalizasiýa nirede amala aşyrylýar. Ýaponiýada türkmen dilini öwretýän okuw dersleri başlanýar. 23 döwlet birikse goşulmagy isleg bildirdi ýaly habarlary. Şeýle-de gök erki gatlyk hekaýany Atawatan Turkmenistan.com internet saýtyndan okap bilerdiňiz. Häzirlikçe bolsa biz siz bilen hoşlaşýar. Hoşda bolun.